Adamlar tanyş edeýin. Belli pälwan, Atdy pälwan, Atdy çürşi diýip tanalýan pälwanyň ogly Ýazmämmet pälwan, Gumdagdan Arslan pälwan. Ä, baýraklaryny Nuş 200 manat baýraklar bar, 200. Toý kän bolsun, Nuşa ojagyňda toý bolsun dost. Sag bol. Adamlar şu diýýäni Ogşanly diýdimi Aly pälwan. 22 pälwanyň içinde Arslan ikisi finala geldi düýn şolaň Bäherdende. 22 pälwanly finala gelip, Ala birinjini aldy, Arslanam ikinji baýragy. Finala çykdylar. Gowy pälwan Arslan pälwan. Gumdagda şundak pälwanlaň köpelmegini isleýäs. Şundak pälwanlaň bardygyna adamlar guwanyň, begeniň. Gowy pälwan Arslan pälwan. Dawasam ýok şul oglanyň arassa göreşýär. Gyzlarbatda-da öňki güni uly telewizor final aldy. Şeýle dälmi? Final aldy. Dünýäniň hem çempiony bolup geldi ýaňşyl oglan bir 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 iki aýlykda daşary ýurtda geçen ýa gutlaň adamlar obaňyň pälwanyny. Hawa nesip etsin. Şonda pälwanlar käde göreňizde jübüsine bir neme pul salaň jübüňizi tikip bermäň baýla. Gumdag adyny bir ýaýradyp eýle ýurt dünýäň ýurtlaryna tanatyp berda Balkan welaýatynyň Gumdag şäherinden diýip Arslan pälwan şu wagt Ahal welaýatynda hemme toýlarda gowy göreşýän ady tanalýar Arslan gowy pälwan. Gapdalyndaky hem edil şondarak Türkmenistan iň güýçli oglan şular. 100 kiloda ikisiniňem agramy 100 kilo. Mynasybam çatyldy. Üstüne goýýarlar. Baýraklaryny agasy Azat goýýar. 100 manat üstüne goýýar. Bir ýarym boldy. Toýuň kalmasyn ojaňda toý bolsun. Gitdi. Göreýin şu göreş adamlar. Ýa şundan öňünden aýrylyň kamera. Arslan pälwan boldy. Berekella. Ýok, malades, elleşip gidiň. O-da pälwan oglan. Nesip et. Nesip etsin Arslan pälwan. Tanyş etmedik-ä bulary, tanyş etmedik-ä.